Salam ejem. Ýene men geldim. Alada etme. Mekdebim gutaryp geldim. Ejelerem kakalar ýaly alada edýärmi bilemok welin, dostum Mekdepden gaçsam, ejem alada eder diýdi-dä. Şonuň üçin soraýdym. Geçen gezek Laçyn mugallym sag elimde sarymsak, çep elimde çelpek diýdire-diýdire öwretdi sagymy çepimi. Men indi bilýän ejem, sagym niresi, Çepim niresi? Agyrýan ýanymyň niresidigini indi gowy bilýän, ejem. Hany, geçen gezek gelemde şu ýerim agyrýar, ine şu ýerim agyrýar diýipdim-ä. Ýöne adyny tapman aýdyp bilmedim-dä. Nirämiň agyrýanyny indi aýdaýyn. Seret şu ýerim. Ine çep tarapym agyrýar, ejem. Hemem her gün, her gün agyrýar. Düýn irden ejesi Ahmediň saçlaryny darap, elinden tutup mekdebe getirdi. Täzeje-de köýnek geýipdir. Jaň kakyldy welin, ýaňaklaryndan ogşap, Bar balam sapagyňa diýdi. Menem agladym. Hiç kimden utanman agladym. Laçyn mugallym näme boldy diýdi. Ýykyldym. Dyzym agyrýar diýdim. Ýalan sözledim, eje. Dyzym agyranokdy, emma çep tarapym agyrýardy. Bu günem menem saçymyň daralmagyny isledim. Kakam özüň daraý diýdi. Iň bolmanda mekdebe bir äkidäý diýdim. Oglum, işim bar diýdi. Menem maňa näme diýip agladym. Ogul, çörek diýdi kakam. Dymdym. Emma mekdebe barýarkam ýene agladym. Çep tarapym gaty agyrdy ejejan. Seniň ýanyňa gaçyp gelýänimi kakam bilenok. Biläýse gaharlanmaz. Ýöne gynanaýmagy ahmal. Wah. Topragyň kim dargadýar? Gülleriň kim goparýar? Rugsat berme, eje! Ýalbarýan, topragyň kirli eller degdirmesene! Öýe baryp ýadyma düşüp, muňa-da aglaýan. Gynanýan. Seret, eje, kiçijik gap getirdim. Bir gysymjyk aljak topragyňdan. Bilýäňmi eje, her gelemde alýan gummy el ýaglygyma dolap, üstüne-de suratyň goýup, başujumda goýup ýatýan. Her gün irden turup, ysgap ogşaýan. Hiç kime aýtma welin, kämahallar gürleşýänem onuň bilen. Näme diýeýin, seniň göresim gelýä-dä. Hä, tasdan ýatdan çykarýadym. Mugallym ertir ejeler barada düzme ýazyp getiriň diýdi. Men kakama ýazdyrjak. Mugallym biläýse ikilik goýar welin, maňa näme? Goýsa goýup geçsin. Men seni hiç görmedim-ä. Men näme ýazaýyn? Näme diýeýin? Ejem, seň adyňy eşitsem çep tarapym agyrýar. Hiç zat ýuwdup bilemok. Käwagt çydaman aglaýan. Düzmänem şeý diýip ýazyp bilmen-ä. Bor-da. Sag bol. Gumuňa gurban. Men gideýin. Ýöne sen düýşümde gelip meni ogşagyn bormy? Seni düýşümde görmesem çep tarapym agyryp ýatyranok käbäm. Çep tarapym agyrýar. Edil şu ýerim. Çep tarapym gaty agyrýar. Seni göresim gelýär ejemjan. Seni göresim gelýär. Seni göresim gelýär käbäm. Seni göresim gelýär.